This price cap has three objectives. Europarlament bir näçe ay dowam eden çekeleşmelerden soň Rus nevitiniň warlygyny $60 baha çäklenmesi girizmekde alalaşdylar. Bu arada Ýewropa Komissiýasynyň başlygy Ursula von der Leyen habar berdi. Bu kararyň maksady Russiýanyň Ukrainanyň garşytyna başladan urşunyň maliýeleşmeginiň öňüni almak diýip Ýewropa ýurtları belläp geçýär. $60 baha urşuň dowam etmeginiň öňüni almaga ýetmeýär diýip Ukrainanyň prezidenti Zelenski tankid etdi. Muňa meňdeş tankid Ýaponiýadan hem geldi. $60 çäklendirme uruşy saklamagyna ýetmez, emma Russiýanyň ykdysadyetine önemli möçberde zeper ýetirer diýip Ýaponiýanyň resmiýleri belläp geçdi. Käbir bilermenleriň aýtmagyna görä Russiýa bu sanksiýany 3-nji ýurtlaryň üstü bilen aýlanyp geçme mümkinçiliginiň bardygyny dile getirdiler. Muňa degişli EM poslan gämileri we tankerler Russiýanyň satyn alyp başlandygy ma'lum boldy. Russiýa köne gämileriň kömegi bilen öz nevitini 3-nji ýurtlara çykaryp şol ýurtlardanam Ýewropa satmakçy bolýandygy aýdylýar.